Bir wagtda bir adam bir arasda imanly zenanany Allah beýdip şey diýip bagyşlan zynaga razy etipdir. Bir halwat bir öýüň içinde. Bay ýanky zenany razy bolmajak bolupdyr, ýanky adam muny razy etipdir zynaga. Bolýa diýipdir ahyry. Oham adam aýtdyr gaflary gulplanna diýipdir. Zenany bolýa diýipdir. Yortup imanly zenanymyşdy. Hudaýyny taniýan adammyşdy. Gaflary gulplaşdyrpdyr hemmesini. Oham ýene öwürlik gelipdir şu barmaly otağa. Bir gafa güýjüm ýetmedi diýipdir gulplamaga. Aslında şeyli gulplajak bolmady diýipdir. Heýse gafol diýip turupdyr ýanky hafa adam, zalim adam. Onu oturanna aýdypdyr, ýok otura diýipdir. Men aýtýan gafim bu otoklar gulpladym diýipdir. Özümiz bilen Allah Taalaň arasynda gafin gulplap bilmedim diýipdir. Her ýerik bardım, her jer etdim, Hudaýy kökezmejek bolup, Hudaýy Taala biziň gynamyzy görmesin etjek bolum, bolmady diýipdir. Meňe elimden gelmedi, sen elinden gelermiş diýipdir. Derbeste biruye khud zemerdum ta eyt ne gösteret mara derbeste çesudu alimul gayb danaye nehanu aşkara diye Hazreti Sa'di aleyhirrahme. Gafini yapmalı, falani göramasın, dedem göramasın, oğul göramasın, qid göramasın, falani göramasın deyip vah gafini yapanın peydası yok deyiptir. İçin daşın bilip duran Allah Teala hadır nadir kim deyiptir. Mene deyiptir, hemme gafini yaptım deyiptir. Emme bir gafı var, şunu her jere yapacak bolum, başarmadım deyiptir. Görme riyal etjek bolum, bolmadı deyiptir. Yankı adam şun kefine müteessir olup, odal bu kadar ahun olaman kefine wagzlanmadyk adam, indi bir imanly zenanan, hakikat aýtýan kefine müteessir olup, ölüýünçe tobaň içinde bolup bir çyn Hudaýyň dostlarynyň, ewliýa adamlardan boldy.